Şeýtanyň ulukan bir bernamasydyr, ozal kän bu gürrüň geçendir. Sen işiňi ertire goýduň, galjagydyr şo. Ertir namazymyň kazasyny alyp başlaýyn diýse bar, şol adamdan bäş ýyl geçer, häzir-de kazasyny başlamar. Men öýüme barsam 100 müň tümen bereýin diýse, öýe barýança müň tümene geler. Yza goýdy, ol şeýtan keýp etdi-de. Men ertir Kurany başlajak diýdi, galdy, tamam boldy. Men ýene tätilat gelsin, Arazaý gelsin, Rejebaý da şu mahal, men Arazaý gelse toba etjek. Tamam boldy, galdy ol adamyňky. Arazaý geçýä, on Arazaýda geçse başarmaýar şol adam. Men bir dogaly bar, Gadyr gije okyjak diýýär-de, on Gadyr geçer okyp bilmer. Hiç wagt başarmaz. Men başararyn diýse ýalan aýdýar. Men şony başardym diýse ýalan aýdýar şo. Her kimde şumada çenli men özüme wade berdim, Arazaý bir zat ederin diýdim diýse aldaýar-da şo ýalan şol adam. Hiç ynanmaň aýdýan kesine. Din tekzip edýär şol adamy. Goýduň galdy-da. Emme şu mahal etdi utdy-da. Men bir öýe barsam bolýar diýdi-de galýar-da.